Salam alik hormatly ildeşler. Biznes Türkmenistan kanalymyzda bu güne mine Lebap welaýatynyň Moskwa kolhoz diýen ýeriniň Kum obasyna geldik. Ine şul öýümize hazir nesip edenden. Hormatly ildeşler bir komplekt 4 kameramyz, umly kamera, tüneri, çipi, şular ýalyk prowodalar. Ine şunuň içinde komplektde 80 metr prowoda. Her kamera 20 metr prowoda komplektiň içinde. Ine şul öýümize nesip edenden hazir 4 sany kamerany gurmana başladyk. Ine oglanlar hazir nesip edenden wideolary siz bilen paýlaşarys. 5 sany kamera goýmaly. Dördüsi akylly kamera. Arkadaşlar dowam edeliň. Müşderimiziň ikinji kamerasy ine şu taýyk goýuldy. Ine derwezäň üstüne. Müşderimiziň islegine görä goýýas kameralarymyzy. Ine şu taraplaryny polnosty görüp bilýär howlynyň. Ine. Dowam edýäs. Indiki üçünji nokadymyzam öýüň içinde. Ine hormatly ildeşler müşderimiziň bir kamerasy şu taýdan goýuldy akylly kamera. Ine şeýlany obzor edýär. Şu tarawa howlyny tutuş alýar. Sesini hem eşidip bilýär, görüp hem bilýär. Akylly kamera diýeni. Dowam edýäs. Bar çyk diýýär bize Nazar. A bar git oňa gaýsana. Me ýugur. Müşderimiziň telefonyna çatdyk. Kamera. Bir sany paçka.